Osman Rahym gelip şu musulman doganyň şu mebasiri orta oklapda bu Dýubendiler bilen ýo Dýubendiň gürrüň däbi. Molla Ali Kary rahmetullahi Dýubendi däki. Bular ine bärde Afganystanyň ulamalaryndan. Onda Muhammed ibn Hasan Şeýbani rahmetullahi aleyh bu Dýubendi däki. Bro aňyr gitmeli. Imam Azam rahmetullahi şägirdi. O tamam bilen ekem. Bu tada Ibn Humam rahmetullahi aleyh bu Dýubendi däki. Hanefi mezhebiň ulakalary. Ona aňyrda başgaky ulamalar kitap ýazypdyrlar. We şuňa meselem kulli ehli sünnet we jemaat. Ýagny Akyda Tahawi. Akyda Tahawi näme diýýär? Şulara mana bermeli diýipdirmi? Ýa maslahatyny okyp bereýin. Ine alakem. Şerhinde gelýär. Fel wajibu icrauhu ala zahirihi diýipdir. Şerhinde gelýär. We tefwidu ilmihi ila kailihi. Allah bilýär mundan mana nämelerini. Hiç kim mana ber bermäpdir. We siziň şu günki şuňa mana beripdi barahim. Onuň keýfiýetini biz bilemzok diýmeklik musulman dogan bir ulakam bir ýalňyşlyk. O däl. Selef näme diýipdir? La keýfe we la ma'na. Keýf ýok, näjirelik ýok diýipdirler. Bula näme diýerler? Bula, bula selef diýipdir, we la keýf diýipdir. Näjirelik ýok diýipdir. Bula näme? Bula bila keýf diýipdirler. El ba Keýfiýetini bilemzok diýipdirler. Keýfiýet ýok diýipdirler. Aýak ba, bilä keýf diýipdirler. Ýüzi ba Allahyň, bilä keýf diýipdirler. Ýagny keýfiýetini näzirimiz biz bilemzok diýip aýtýar. Allanyň özi bilmeli. Emma selef beý diýmäpdirler. Selef diýipdir, nu'minu bi mujarridil alfaz. Biz şu lafzlaryň iman getirdik diýýär. La keýf. Ol näzirlik ýok. Wagtyka näzirlik ýok, onda mana-da ýok. Bular mana berip keýfini bilemzok diýýär. Selef näme diýipdi? Küllen mana bermändir musulman dogan.